Salam illeşler. Salam. Halmurada hoş geldin bugünkü gepleşigimize. Şugun men sen bilen bir käwar nemelerin üstüne durup geçmekçi şu sebepden seni bugün ekrana çağırdım. O Halmurada. Olur. Ve aleykümselam benim vatandaşlar. Esselamu aleyküm. Ana şöhret kardeşim anne şöhret teşlik gezegine ikimiz de yetay döydüyen. Oo, Halmurada. Valla sağ ol çağıran için minnettar. Aydı bir näme soralar var bolsa başardığımızdan bizden cevabını verir. Ne Halmurada Türkmenistan 1991-nji ýylda öz başlyklygyny gazanandan bäri şu neçenli Türkmenistan garaşsyz döwlet diýip ikrar edilenler. Yani ol faktiski garaşsyzmy ýa garaşsyz däl biz onu şosun bilýäs. O köp nemeler agdalyp meseleli bärde ekranyna. Yani bir şonu bir düýp goýun düşündirseň halmra da öz başlyklygyny gazanandan soň näme sebäpden şu ýagdaýa geldi? Yani bu detaýly düýplüğin aýdylybam geçildi de köp ýerlerde ýöne men şoň bir üstünde käbir nemeler durup geçmekçi, agdak geçmekçi de menim şo senden nemäňi alyp Türkmenistanyň şu ýagdaýyna gelip bilme, nädip gelip bildi öz başlyk bolsa Türkmenistan egerde. Kimden ýasasynda? Şu soralar. Sonra bu soru gaty ve jogapkärçilikli soru. Söhbet onu 2 minutda ya 5 minutda aýdyp düşündirýärler. Ýöne konsepsiýa görnüşine bir gysgaldylyp bir informasiýa görnüşine aýdylmaly bolsa onu biz şol yglan etdik diýen garaşdyrlygymyzam, yglan etdik diýen bitaraplygymyzam hiç ýok. İş ýüzünde, kagız ýüzünde bar, kabul edildi, emma iş ýüzünde şonu Türkmen halky şu neçeli gören agam, duýan agam, we şonun peýdalanan agam. Garaşdyrlygym ýok bizde, bitarapligym ýok. Biz şol şu neçeli, häzir şu neçeli Orsiýadyň tabyylygyndan çykanda. Şol 91-nji ýylda kim häkimet başynda bolan bolsa, ýa-ni kommunistler, kommunistik partiýa, şoň ýol başçylary, şolardyň hep part belediňi, ýa-ni partiýany belediňi, ýa-sen kommunistik belediňi tawşyryp girdiler ýemäň içine, ýygnagy kommunistik partiýanyň ýygnagy boldy. Şo taýdan 2 sagatdan soň hemmesi demokrat bolup çykdylar, part belediňi taşlap. Ine bilen dünýä garaýşam, taglimatam Karl Marks'a, Engels'e, Lenin'e ynanşyp şuň ýaly kendi. Onuň şular ýaly ýalançylar halkymyz üçin, döwletimiz üçin peýdaly iş edermi, etmezmi? Şu ýerden hemme zat aç görnüp durda. Mundan ozalar 30 ýyl, 40 ýyl şol part belediýetiniň döşüne göterdiler. Şonun peýdalanmak üçin iş, kär, wezipe, jaý, o maşin, o hemme zatlyny şol hökümet döwlet tarapyndan almak üçin şo partiýany belediň ulanylar. Tamam gerekmejek wagtda zyňdylar da ine hemmesine demokrata öwrüler. Ýene bir ay, bir ýyl geçirmän, ine Niýaz başlyk bilen hemmesi Mekke'ge gidip ine hajy bolup geldiler. Musulman boldular, mescit kuran boldular, şeýdip halkyň gözüne alap, ine şuwuna ýetdiler de. Şonuň üçin o taýda biz garaşdyrlyk allyk, ýa şo garaşdyrlygyň peýdasy bar, ine şonuň önümi, ine şonuň netijesi diýip şuň kuneçelli geçen 31 ýyl bolup barýardy. 31 ýylyň dowamyny halka görkezerlik ýekeje de pozitiv zat men özüm göremem. Görýän bar bolsa, bilýän bar bolsa, ine 31 ýyllyk halkymyz üçin, döwletimiz üçin şunça iş edildi diýip aýdy bilýän adam bar bolsa, çykdyn ekrana hana YouTube özleri aýtsyn, bize maglumaty urasyn, bize meştip galy. Ýöne ol aşgabadyň özü ýa-da oň töweregine gurulan ol hiç kime gerekmejek beton jaýlar, onuň ogurlygyň üstüne ogurlyk şol $1 milyon bina gurulan bolsa, onu 10 milyon diýip ýazdylar. 500 milyonluk aeroportu 4,5 milyar diýip ýazdylar. Ne şeýdip ogurlyk etmek üçin gurulan zatlar başga hiç zat ýok. Ya mihmanhana, üstüne mihmanhana. Adam gelmeýän şäherde. Söhbet kardeşim. Mihmanhana kime gerek? Bu bir ýa-ni baýguşyň mesela mesken nöwrle aşgabat. Mihman ýok o taýda. Hatta beýleki welaýetlerdaky adamlar arkaýyn paýtagta gelip bilmese, onu kim üçin guruldy? Munça 5 ýylda aterler. Sine soru.
Kim üçün gurully bir abada da ine 5 milyar dollar dökülüp bir yankı bir gidip gatan diýinjal kompleksleri. Onsoň abada diýilen yer ya Kaspy deňizi bir ýylda 3 aýdan köp yankı yeme barda bir ullanmak bolan Hazaryň şerti şeýle. Şu 3 ay diýince almak aralyk üçin 5 milyardy harçladylar. Onam enni mihman ýok içinde şu halkymyzyň ýa-ni şu büdjet işgärlerinden aýlygyndan tutup şonu aba saklamak üçin şonu harç edýärler. Da halkyň pulunu alyp ýöne o taýda halkymyz diýince alanaga. Kim bar? Hani çağılar gittim diýince alma abada. Ya pensionerler gittimi, ya eneler gittimi, ya köp çağıl maşgallar gittimi, ya ýaz çatynjalar gittim şo tak diýince alma. Ýok, boş durhanlar. Halkyň pulunyň hasabyny gurdular, hiç de adam ýok. Ene iki sözünden biri ene biz garaşdyk, ene biz altyn asır gurduk, näme etdik, ene. Şolar ýa boş gurulýar, ýöne bizde garaşsyzlyk ýok. O garaşsyz bolsa halkyny içeri galardy halma da şu wagt ýa-da diýeni halk üçin hiç garaşsyzlyk ýok. Halk peýdalanmady da şu garaşsyzlygyndan bir taraplandan diňe şu halkyň garşysyna edildi şu wagt ýagdaýlar bu edilýän guruluşlar olaň näkilek ýagdaýda edilýänleri belli zat ýa döwletiň edýän ýerine hökman ýagdaýda uğurlyk bolaýmaly. Yani halkyň hiç ýer peýdalanma mümkinçiligi ýok da şu nemelerden. Ýa-ni mehmanhanalardan ýa-ni otel. Zamanlarki awaladaky diýinçarş merkezlerinden hem ýa ýene şoňa meňdeşik guruluş nemelerinden ýa iň merkezine aeroportlar guruldy. Halk peýdalanyp bilene başolardy. Öňe bu zady ýa Türkmenistanyň men goturup käwatke haýran galýan. Ýani Türkmenistan bir başdak döwlet bolsa, halk üçin işleýän bir döwlet bolsa, onda başgaça işlerdi diýip bu aklyma segenokda häzirki bolup geçip duran zatlar Türkmenistanyň içinde. Türkmen halkynyň garşysyna bir kastlaýyn alınıp barylýan işler hakiki jenaýat işi da görüp görnüp durdy säker seretsem ol. Şunu ýöne başga tarapy gönükdirýärler halmara da. Ýöne Türkmenistan okey bu şu wagt ýagdaýyna geldi, olady konu hemme kişi düşünip otur ýöz başda bolsa da arka tarapdan öz başdak gelme onu atu görnüp dur. Ýöne şu zatlary bir halka bildirmejek bolup başga tarapy gönükdirilýän nemeler bolýar da käbir neme hökümet tarapyndan finansapdy. Indi şo men diýjek bolýan halma da bu Türkmenistan bu ýagdaýyny durmaýar indi bundan soň hökman ýagdaýda üýtgän ýöne şol halkyň garşysyna işleýän adamlar bar ýa-ni buyruk esasynda. Buyruk berilýär we buyrugy ýerine ýetirýän adamlar bar. İş alyp barýan adamlar. Indi şu täze Türkmenistanyň şu wagtky ýagdaýyndan şu wagtky sistemanyň saklanyp galmagyna kömek eden iş adamlary bardyr, ýani goşatyrnak içinden, kawişkan içindäki iş adamlar. Şolar lüstrasiýadan hökman ýagdaýda geçirilmeli. Diňe olarda bütün Türkmenistanda kim nemeden bolsa, şu wezife hyzmat eden bolsa ýa şu wezifeden aýlyk alan bolsa hökman ýagdaýda lüstrasiýa geçiriljek. Yani bu geçiriljek lüstrasiýa garşy çykýanlar bardy. Gynansak da halmara da. Oson halk bollasa geçirilip bilinler diýilýär bu lüstrasiýa. Yani häzirki ýagdaýda bu jahil galan halk bilen düşünmeýän halka nädip lüstrasiýa nämedigini hem käbir düşünip bilen ok doly diýipleýin. O gyna düşündirýän ýagdaýynda da doly düşünmeje görnüp dur. Bu ýagdaýda näkilek garýan halmara da ýa lüstrasiýa hökman ýagdaýda zerurmy geçirilmek ýa-da zerurçylygy ýokmy ol näme diýipleýin geçirilmeli. Bir de bir ağır soru söhbet, kardeşim ona da men jogap bereyim. Lüstrasiýa meselesi islenip ýa-ni diktatura rejimden bir insan üçin oňaýly ýa şertli täze bir rejime ýa döwlete ýa şular ýaly hökümete geçilenine lüstrasiýa edilýär. O lüstrasiýadan gorkmak gerek däl. Lüstrasiýa diýmek näme? O arassalanyş diýmek şol. Bir zatdan aýsa şol arassalanyş. Ýa-ni näme arassalanyş? Hem ýa-ni döwlet, hökümet, parlament sisteminden arassalýar. Hem de cemiyeti arassalýar şu öňkü elementlerden, öňkü ýa-ni aýdaýly şu jenaýatçy topara rejimi adamlary halkyň garşysyna hyzmat eden we şolaryň üstünden özüne baýlyk toplan ýa gelecekde ýene de
şol gurulacak bolýan täze döwleti böwet berjek bolýan adamlary birinci kategoriyadan araşdyrylmak, ikincilerin şol wezifeleri getirmezlik şerti. Şolary öňüne meselem aýdylar illüstrasiýa geçirilenler. O aýdylar 20 ýyllap, 10 ýyllap, 15 ýyllap, 25 ýyllap şol adam döwlet wezifesini işine işlemende. Sebäp öňkü eden jenaýatlary bar. Öňkü eden jenaýat agyr bolsa, sud keskitler on cezasyny gider cezasyny çekmeli ýerde çeker. Eger mesel eden jenaýaty ýeňil paý bolsa, onuň sud keskitler aýdar şol adam meselem döwlet işine işlemekden şonçaýlap mahrum edilýär. Ya jogapkärçilikli işden. O hemme döwletiň iş praktikasyna bar zat. Onu biz oýlap tapamzak. Bar zat. Ene meselem SSR ýykylanyna şol illüstrasiýadan geçen döwletleriň üçüsini men size doglaýdyp beren. Onda Pribaltika döwletleri bar. Litwa, Latviýa, Estoniýa. Şu üçüsine de illüstrasiýada geçirildi. KGB'ň arhivleri açyldy. Kim şo döwür KGB'de gulluk eden bolsa, işlän bolsa, şolara şugulçy bolup, ýa-da agent bolup hyzmat eden bolsa, şolara danos ýazan bolsa, hemmejiniň atlary gaziyetlerde peşat edildi. Ine şol adam, şol adrese ine şu plan wagtda planyň üstünden şolary arz etdi. Şondan soňra şol adamlar kimisi çekmeli cezasyny çekdi, kimisi şol döwlet hökümet işinden asla çetleşdirildi. Ine hany şu üçden Pribaltika döwleti gülýär ýaşap otyr. Hiç olmaýan şolarda ine şol halkyň, döwletiň, milletiň ösüşine badar atsa şol öňkü korrupsionerleriň hiç birisi ýok, jenaýetkarlaryň hiç birisi ýok. Ine şonuň üçin bizde de şol ýanky illüstrasiýa meselesi hökmen geçirilenmeli. Ol geçirilmese bizde täze döwlet, täze Türkmenistan gurmak asla mümkin däl. Bizdäki korrupsiýa Türkmenistanyňky öňkü SSR giňişliginde bir erbedi, bir ýanky bir aýylganjy bolup durdy. Söhbet eger alyp çeretsek, insan hukuklary berja edilişi boýunça, insanlaryň ýanky ýaşaýyş durmuşy boýunça Türkmenistan dünýä boýunça 193 döwletiň arasynda iň aşagdaky ornundan iň aşagdan ýa birinjidir ýa ikincidir. Şo Demirgazyk Kareýew bilen bir hatarda goýulýar. Onsa biz şu taýda illüstrasiýadan nädip şo döwleti düzeltmeli? Adamlara ýalňyş ýol salgyt berilýär, görkezilýärdi. Şo Gurban Gulyny aýyrsak, ýurt düzeler. Niyaz ölse ýurt düzeler. Öldü da şol Niyaz. Yerine şu Lellim geldi. Lellim aýyrdylar, Lellimiň ogly geldi. Näme düzelýär? Bir adam bilen döwlet düzelmeýär, sistemany düzelmeýär. Sistemany düzeltmek üçin jemgyýetiň köpçüligi gatnaşmaly şoňa. Ya azlygy şonu üpçünedi ya köpçülik şoňa ýygynyň gidip soň özü ösüp, onuň şol ýanky dünýä derejesine ýetip, ondan şol beýleki ösen döwletlerde bar demokratiýany biz ondan öz ýurdumyzy ornaşdyryp biljekdi. O demokratiýa diýileni bilenim, ýöne agzyna geleni gyýgyryp bermeliler. Demokratiýa ilkinji nowatda şu kanunlar bolşy berja etmeli. Iň ýokarky döwlet edaralarinden başlap iň aşagdaky aýdyl daýhanyna çelli. Hemmämi den derejede şol kabul edilen kanunlara tabi. Çok kanunlar yerine getirildi. Ýurdun içinde jenaýet amadally, korrupsiýa da uçypsyz derejeye ýetdi. Düýbüne gutara dip aýdyp biljekkä korrupsiýa ýa-da jenaýet iň bir özen döwletlerde de bardyr. Ýöne onuň muktary ýa mesberi umumy ilat sanyny alanda bir jenaýet meselem 50 000 adamdy ýa 100 000 adamda bardyrdy. Bizde bolsa 2001 jenaýetkar şunku. Para berýänem jenaýetkar, para alýanem jenaýetkar. Ýurdu korrupsiýa urdular. Şonuň üçin biz şu taýdan aýyl etmeli. Haçanna biz aýdýar, biz esasan şu gelecekki neslin hatyrasyny işlemeli ýa döwleti Türkmenistan täzeden gurmaly diýemizde biz ýalňyşamyz. Näme üçin aýdýar? Şu şumalky mektep okuwçylary ýa indiki dowjak çağalar şu korrupsiýadan daşda dursun. Meniň neslim, siziň nesliňiz ýa bir çetini gördü korrupsiýa. Öňe şular bolmazlyk üçin bizne täze nesile düýbünden täze ilim, bilim bermeli. Terbiye vermeli. Bu zatlar göreli hukmunu Ýewropa döwletlerine var, Finlandiýa, Skandinawiýada, Şweçiýa var, Norwegiýa var.
başga döwletler bar. Haýsy sistemany alsak Türkmenistanyňkydan gowudur. Şoň üçin şeýdip Ýuwaş-ýuwaşdan biz täze Türkmenistany gurmaly. Ýöne ilkinji ädilmel ädim. Onu men berk aýdyp gelýän 30 ýyl bäri bizde hökmen ilkinji nowatda biz illüstrasiýadan geçmeli. İkinciden KGB'nin arşivleri açılmalı. Şu ikisi edilmese onunla hiç açanan biz düzüvlü devletin düğün tutup bilmeyiz. Şey mi? Onunla yalan bilen kurulacak täze devletim ondan uzağa gitmez. Son için yine siz geldiniz, yetiştiniz, yaşlı. Sizde hiç iyili günah yok. Sizde hiç iyili cenayet yok. Ya hükümet bilen son oğurluk ediniz, ya halkın karşısına işleyen yeriniz yok. Ya milleti öldürüp yine cenayet ya eliniz kanı bulan yeriniz yok. Yine şu zatlarını size ullukan mümkünçülük veriyor. Täze Türkmenistan täzeden kurma. Benim neslim var. Onun uraklar var, onun kıçıraklar var. Şun kun hükümete hizmet edip otururlar var. O geçmeli. Hemmemiz illüstrasiyadan devleti işini, hükümeti işini näme işläpdir, näme edipdir, oğurluk mu, cömürlük mü, cenayet mi? Ya arasy işläpdirmi? Ya diktatora hizmet edipdirmi? Ya etmändirmi? Ya şu diktatorun ady bilen devleti dolandyrypdyrmy? Her bir adam öz ornuny jogap berer. Dünkü soru jogapdy aýdyp berdi Saparaga diýdi, ýa-da institut, universitetler, rektorlar. Men bilen hakmy ýurdun içinde bolýan zat elbetde bilýär. Näme üçin onu şu zatlar bardy sesini çykarman geldi. Bular illüstrasiýa edilmelilermi? 30 ýyllap 3 nesili bilimsiz goýduk. 3 nesili. Bular şoňa günahkar dälmi? Özleriniň çağalaryny akıtyp bana Ýewropada, Amerikada, islenik ýerde okudyp ýörler. Ya mülk aldılar, jaý aldylar, köş kurdular. Näme hasabyny? Şu halkın özünün we onun ýerasy ýerisi baýlyklarynyň talanmagynyň hasabyny. Bular geçmelilermi illüstrasiýadan? Başlaşmaly diýenim. Onunla bir 4 milyon halk näme üçin onu äsermän 30 ýyl. Bulan hakkında kimden soramaly? Yine şu meselelerdi. Kim şu illüstrasiyadan geçmeli däldi ýan bolsa, yine men pikirim şu döwletiň we halkyň düşmany gelejeginiň. Olar özüne gerek zady ogurlap, şeýle innem gara çekilip bir de illüstrasiya gerek geldi yani. Arasadım bolsa yine o men döwletde işledim, hökümetde işledim, minister boldum, deputat boldum, näme boldum, hakim boldum. Tapawdy ýok. Halkoza başlyk boldum, brigadir boldum. Ýöne men halkın, devletin emlagini el uran yerim yok, halkın karşısına işleyen yerim yok, cenayet eden yerim yok, ya men devleti talan yerim yok deyip çıkış etsin, gelsin işlesin islerini vazifede. Başarmağına göre, eğer halk götürse, bir ayda götürse, neden kardeşim olyan, değil mi oyuncu? Meclis boyunca. Gördün mü özüne mi kararlar kabul ettik, özüne sonra katnaşıp otuyor. Biz yerli dolanırsa geçip otuyorsa. Yerli dolanırsa mene senden ondan beylek şu korrupsiya katnaşmadık adamlardan ne var orada? Sen özün korrupsiyonerle işlep bilecek mi? Täze Türkmenistan'ı ya şonu kurup bilecek mi? Yok. Almada bular her zat etjek illüstrasiýany dile getirjekler. Bu neme bolýarlar? Ýöne bu illüstrasiýa bolmasa Türkmenistan hem bolmaýar. Täze Türkmenistan guranmyzyň näme peýdasy boljak illüstrasiýa bolmasa? Esasy birinji ýerde duran neme bolupdy illüstrasiýa meselesi. Birinji ýerde edilmeli iş bolupdy häzirki ýagdaýda Täze Türkmenistan gurulan ýerinde. Onsoň şu wagtky Türkmenistanyň bolup duran insanyň garşysyna edilip duran jinayetleri düýplüğün dile getiren oklarda köpkisi, yani ya dile getirmek isteyen oklar. Yani halkam şondan çetleştirýärler gözüni, yani nemesini görüp bilmez ýaly başga bir adama çetleştirýärler de, yani sen içip geçin ýaly bu gurban bolup ölse hem badat düzer. Ýok, olar ýaly bolana nemesi döwlet sisteminde, yani kanun zat çykarýarlar da Türkmenistanda. Kanun ya konstitusiýa täwir ýetgeşmeler girýärler ya täze kanun çykarýarlar ýa şu çykarýan kanunlary halkdan ruhsat sorap çykaran oklar. Birinjilik bilen. Halka ýa çykarjak bolýan şeýlere kanun giriljek bolýar ya konstitusiýa şular ýa ýetgeşme giriljek bolýar diýip halkdan ruhsat sorap çykaran oklarda. Yani halky ya öz döwletiniň eýisi döni unutturdular da häzirki ýagdaýda.
Bulam gaty bir neme ýagdaýdy. Dile getirip bolmajak jenayet. Bu 100%-de 1000%-den jenayet buni. Jenayet diýip aýtman, gün üstünde iş geçirip bermeli halmra da. Görnüp durda. Şimdi bolam 21-nji asyrda 22-nji ýyllar. Ne halkdan soraman ya neme prezident saýlawlaryny geçirip berlerine. Bol jenayet dälmi? İslendik guredip duran işler jenayetde häzirki ýagdaýda. İslendik onsoň ýanky näme adamlaryň süýlenem Türkmenistany ösürmek nemesinde ösürmek nemesinde alyp barýarlar işlerini. Türkmenistany ösürjek ýa-ni Türkmenistan 2020-nji ýylda şolar ýaly gösenlemelere geljek diýilen sözler bilen. Şolar ýaly propagandalar oýnaýarlar, halkyň üstüne oýnaýarlar. Halk özlere şoňa düşünüp bilen oklar buyruk esasında işini amala aşyrýarlar buyruk bilen. Yani öz kellelerinden çykkan düşünje däl bulan hiç biriniň. Ya Gurban Guly ya şoň töweregindäki adamlaryň. Yani bulara buyruk berýänler bir başga bir adam, bularym ýerine ýetirjiler. Şu ýerine ýetirjileriň gelleri bilen halka garşy neme alınıp barylýar. Şular ýa jenayet işleri alınıp barylýar, bil kastly. Yani bu zatlar biz dile getirmeýän geçsek bolmaz yani. Täze Türkmenistan gurup bolmaz. Ya bolmasa bir giden edilmeli işler var. Döwlet derejesindäki häzirki ýagdaýda. O ýagdaýda o zatlaryny dile getiren oklar gynansak-da. Ya halky mahrum etdiler da, yani halk şu kanunyň peýdalanyp bilme mümkinçiligini elinden aldylar. Yani şu Türkmenistandaky bolup duran zatlar, yani çäklendirmeler ya bolmasa gasma hemme tarapdan gysýarlar da, mesela bir işi halkyň başynda neme edýärler, ortaga atýarlar. Ha halk göterýärmi? Halk göterýän bolsa ikinji iş atýarlar. Üçünji iş atýarlar şeýdi, çäklendirme girýärler. Bular ýa halky gul etmän bir formulasy diýip düşünýän mene. Gulçulugy öwürmän. Halk onsoň bu ýagdaýlarda näme etmeli ýa-ki çykalga tapman, azatligim, erkinligim elinden alynan halk ýa-ki kanun, konstitusiýa çykaljak wagt halkdan soralman çykarylsa, uje bu sebäp ýatyra ortada. Näme üçin halkdan soralman çykarylýar? Eger şu kanun halk üçin işleýän bolsa, anne halk peýdalanýar, munyň kanuny seredýänam ýok halk üçin. Özleri şu kanuny peýdalanyp halkyň garşysyna işläp otyrlar häzirki ýagdaýda gynansak-da. Mine gulçulugyň bir formulasy. Ýa-ni çykgynsyz ýagdaýa gelen halk näme etjek? Bilmän watany terk edip ýat ýurtlara gul bolmana çykýarlar şeýle. Gulçuluk etmäne. Bu zatlardan halky mahrum etdiler. Bu şu neme da ne diýjek bolýan bu jenayetlerini dile getirýänler. Şular jenayetleri dile getirenden soň bular şonda da neme etmäne garşy lüstrasiýa geçirilmegine onlarça, 20'lerce adam bardyr, belki 100'lerce adam bardyr lüstrasiýa geçirilmegine garşy adam. Yani olar her hil çabalantalara mümkünler bolup bilmeýänler. Bu işler gidip otýar şu var. Lüstrasiýanyň öne geçip bilmeýärler. Almada. Gaty dogry aýtdyň, şu aýdarlaryň men dolu gollaýan. Sebäp bir zat bar da. Sen ýa aýtdyň da, ýa halkymyz ýa-ki kanuny hak hukukyny peýdalanyp bilemek, şoň üçin konstitusiýal meseleni agzap geçdim. Enne halk öz hak hukukyny peýdalanmak üçin kanun çykarmalylar. Şol halka peýdalýar, döwlete peýdal. Şu kanunlar kim çykarmaly? Halkyň öz çykarana, halkyň adyndan bir aýdaýyl gidip ýatan etrapdan ýa welaýetden 3-4 tane adam deputat bolup ene parlamenta barýar. Şolar öz ýeriniň halkynyň ýagdaýyny göz öňüne tutup beýle welaýetleriň wekilleri bilen bilelikde bir netije gelýärler. Bize şolar ýaly kanunyň zerurçylygy bar. Biz şonu işläp gözelde halkymyzy ödüredeli, diýmek döwletimiz öser. Geleceğimiz bar. Şu zatlaryň ýurdun içinde kemçilikleri göz öňüne tutup parlament kanun kabul edýär. Ýöne bizde şol halkyň aladasy bilen ýaşap, işläp beren ýekece deputat ýok da şu 90-njy ýyllarda. Ýok. Şu men saýlanan parlamentinde bir eliň barmagyna akyal deputatlar bardy, 175 adamyň içinde. Soň olaram ýok edildi. Bolly 32 ýyl bäri Türkmenistanyň parlamenti, men özüm şu ýyly aýda diýemem, beren bahan, ola Niýazyň jübi parlamenti, Gurban Gulyň jübi parlamentiniň oglunyň jübi parlamenti bolupdy. Öz jübisinden islam kelletine gelen zady çykarýar, olaram erti on kanun edip kabul edýärler.
O taýda halk bilen maslahat etmek, ya deputatlar bir meselen ara alıp maslahatlaşmak, yani bizim meclisimizde edýärse, olar ýaly maslahat ýok. Ýene parlament diýen şeýle bolmaly. Pikirleriň dürlüligi, pikirleriň çakmyşygy, ondan soň gelinmeli karar. Şan bizde sol ýanky bir jenayetkarlaryň çağalaryny ýanky sürgün etmelimi ýa ýurtda goýmaly diýen meselen eýem bäş gezek agdadyk. Ýene de şonu gutar bilmän wagt talap edýär diýip aňyrlygyna goýdy. Şonu çürt kösük bir aýtdy ertesi gün hemmemiz el galyp kabul edemler. Şonuň üçin döwletiň içinde agyr mesele kän. Şonu ýanky bir parlament çözmeli, hökümete teklif etmeli. Bizde bolsa näde parlament çözsün, näde konstitusiýa salganyny, ol konstitusiýa bagyslan ol keminen 3 möge ýaly yamakdan bolsa, yamak diýen 3 ýyldan 2 ýyldan muňa üýt götme girdip o konstitusiýa tohun çykyrdylar. O gerek wagty özü şollan ýalyr, hem aýtdy o tüňde bir kanun saýlaw geçirdik. Kim oňa ruhsat berdi? Möhletinden öň geçirildi birinciden. Öň geçirileniň sebebi näme? Eger prezident akıl pes bolsa ya saglygy ýok bolsa ya ölen bolsa onu geçirildi. Yok men ýadadım diye. Özüm şo bir wagtyň özüni saýlaw geçirmäke özüni parlamentiň ýokarsyny 56 adamdan ibaret halk maslahatyny döredip parlamentiň öz aşagynaky tur kersen getir goramasyny öwürdi. Oğluna mine getir dikme prezident edip koýdy. Atalogluň padşahlygy onu oturtma. Olaram käşe halka dayan padşah bolýan boldy. Olum atatana Kreml'de oturar Moskwada. O zaman 70 ýyllap SSR döwrüne şeýledi. O zaman SSR dağıdy diýilen döwürden bäri mine 31 ýyllap şol durmuş. Türkmeniň agly aşa ýetenini burnu ganar diýe ýetimin. Bizim kimse bol halkymyz aşa ýetdi diýip begeripdik de 91-nji ýyl aýna garaşsyz bol. Bar aýlyklarymyzy potensialymyzy gözüňe tutup ene burnumyz ganatdy. Niýaz açyrçaw ýene-ýeneler o ýeňsede duran ýanky döwletler mesela Orsiýadyň ýanky ýazan ssenariýsy esasında. Garaşsyz bolamda şuny üçin. Şonuň üçin kanunlaryň işlemeýändigim şondan ibaret kardeşim. Ene şonu aýtaýyn dedim gysaça. Men pikir edýän halymda da döwlet guruluşynyň ýok ýerine islenip gurdadan bolýar diýilen nemesi bardy. Şu hakykat ekende men döwlet bar ne Türkmenistan döwleti bar da. Ýöne nähili işleýänini hemme aýan orturdy edip şu wagt ýagdaýda. Hemme taraplaryň açyga çykarýardy edip duran jenayetleri. Hemme taraplaryň ýa ýakynda halkyň ses kanalyny iksanak ýaşawlaryň şol Türkmenistanyň prezidenti nähili goralýar diýilen nemesinde gepleşik etdiler kemine dağı bilen 3 kişi. Dinledim gördüm. Şo ýerde jikmejik açyga çykarýar hemme bolup duran zatlar, ýani ministrleri nähili gelýärler. Ýygnandan soň, her ýygnandan soň. Ondan soň o ýerde ministr diýilen adam ýöne bir sanlygy görnüp durdy. Ýani ministr gözüňe getirip döwletiň başynda, ýani döwlet derejesindäki işler alyp barýan ministr adam urulýan bolsa. Olam türkmen adam, türkmen ýani gelmişegende türkmen, gelmişeklen eline urulýar olam. Ondan soň döwlet akyl dörät bilermi bular ýalak ýa döwlet akylyň bolma mümkinçiligi barmy? Ýa-da döwlet akyly goralyp bilýärmi? Şular ýalak sistemde. Halmara da bular kanun çykarýar. Türkmenistanyň häzirki kanunlary we konstitusiýalary türkmen şahsiýetler tarapyndan çykarylýarmy diýilen soraw bardy. Türkmen adamlar tarapyndan çykarylýarmy şu kanunlar? Çykarylanyp diňe şo gelmişekden esasında. Men aýdyp berem kanun kimlen kanunlarla ilk başdan proýekti taslamasy taýýarlanýar. So proýekt men parlamenta baryn ýylyň ýanky 90-njy ýylyň ýanwaryny ozalan şeýle bolýar men öz gören zadyma saýatdy. So ýanwar aýynyň başlap 90-njy ýylyň maýyna çel 2,5 ýyllap men bilýän. So Türkmenistan so taýýarlanýan kanunlaryň proýektlerini 90 götürmi. Ene Valeri Açyrçawyň kabinetinde işlen tüzüldi. Onu Gennady Padalinski diýip kanunçylyk komitetining başlygy bardy. Oňa ornmasary ine men kardeşim hem ýollaşym hem şeýle ýanky hormatly gatnaşan ýigidim menden 4 ýaş kiçi ýanky geldi Mehmet Irdiýew.
Men şon üçin bilýän geldi Mehmet şu Aýdar kimin şu proýektler taýýarlanýan. Men onu köp zada öwrendim, okudum döwletlerin konstitusiýasyny, kanunlary, nähili işlemeli, nähili ýalmaly, nähili tertipde hödür etmeliligini. O şeýle bir akylly ýigit, ol 26 ýaşynda ýa-ni ýuridik ilmlaryň kandidaty bolan ýigit. Men mogolluýum şol ýokary sowetde ýa-ni bir kanun boýunça işlemekdi. Özüm halına da sözüm ölýän özüm 26 ýaşyndadım şo wagt. Owa Ay bu. geldi 26 ýaşynda, men 33 ýaşynda, menden 7 ýaş kiçi. Owa 28-ine geldi, owa geldi. Ýöne 26 ýaşda kandidat bolan, o ilmi ýetik ýigitdi. İýdiler onam. Owa agyrsaň döwlet işinden aýyrdylar, beýleksinden çykara deşik tapman, ene neresi olup Hudaýa sığın, meni dinar bolupdyr diýär, näçe 10 ýyllyklar bar. Owa beçara akıl nurluny bilmese, onu Hudaýa sığınmaly bolýar. Owa şeýle akylly ýigit. Özüm Mahtumul Paragyň neberesinden. Ene şolar ýal tragedi, onu şol men diýän, şu kanunlary 90-njy ýylyň mer proýektini açyrçap, düzüp berýär, Podalinski taýýarly, onsoň meni ýa-ni Hram gözden geçirýär, Viktor Hram, Podalinskym şonu açyrçap bilen tasdiklap, degişli komitetlere berýär. Bizde 11 tane komitet bardy, ýokary sowetde, ýa-ni parlament. Şolary berýär. Ýöne biz açyrçoğun kekirdegine tuttuk diýsem ýalňyşmaz. Şu Türkmenistanyň ýaşlar baradaky kanuny biz özümiz deputatlar işläp düzdük. Ben bir şu taýda ýalňyşmaýan bolsam 13 tane deputat, onu emesi köpüsi kalfaçy, sagymçy, traktorçy, gyýylar, gelirler, ýani ene şolar ýaly. O taýda ılımly diňe bir 2 tane adam barda şol içinde. Bol bine şola bol başardygymyzdan halka bolsun diýip ýaşlar bardaky. O kanun çykardyk, ýöne onu meni ýurt garaşdyrlyga çykdy diýip o kanuny ýaba taşladylar ýa. Bilmedim neýrady beýhan. İşlemedi. Şoň üçin bizde kanun ýok. Kanun gollanır ýaly kanun ýokdy. Seredin konstitusiýa ady bar da özü ýok. Parlamentiň ady bar, özü ýok. Hökümetiň ady bar, özü ýok. Islenlik ministriň ady bar, özü ýok. Özü ýok diýen işi ýok. Kanuny laýıklykda, konstitusiýa laýıklykda öz borcuny bellenen ýa-ni gulluk borcu bardy, ýa iş borcu bardy. Bitirilýän zat ýok. Diňe hemmece agzyny açyp ýokary serede boldy. Niýasyň agzyna näme çykar? Gurbangulyň agzyna näme çykar? Inde muň ogluny näme pişirdijek? Şol kanun bolmaly. Bu bir dälixana. Bir haýsy döwletde bar, hatda Afrikada da şuňal ýagdaý ýok. Biziň milletimizi dälixana döndürdiler. Öyle ýaly milletimiz. Ýogsa Türkmen samsak milletler. Mene ene şolar ýaly telbedik goýdular. 3 nesili bilimsiz goýdular. Keredik görüm, bilimsiz düýbünden. Diňe tans oýnamaly, aýdym aýtmaly, el çartmaly. Näçe diýsen ene tansçy bar. Haýsy welaýatan islenlik etraba, islenlik owany durşuna tansçy bilen aýdymçy. Emma şolong içinde şunça adam ılımlı ýa bilimli diýip aýdyp bormy? Ýok. Ýok da hökmet kardeşim. Yani Ýok. Hakyky ýok. Sizden özüm görüp gelýän sebäbi ýalňyş bilim berilen näme da jahilleşdirilen hakykatdan ýa-ni düşünürjek bolsam düşünme mümkinçiligi ýokdy. Hatda şolary bilim bermedik bolsam has gowy düşünür häzirki ýagdaýda. Görüp gelýände düşünürjek bolýas käbir nemeleri bolan mümkinler. Düşünme mümkinçiligi ýok. Bir wagtlar halmra da ýaş wagtymyz näme görýärdik da bir multfilm görýärdik. Ýa-ni şo multfilmde agdar geçýärdi akmaklaň ýurdu diýip. Akmaklaň ýurdu diýip bir söz geçýärdi şo multfilmde Türkmenistanyň hakykatdan şu wagtky ýagdaýda akmaklaň ýurdu boldy. Orçasyny gördüm, Strana Durakov diýip. Strana Durakov. Şu akmak sürür durany akylly onun haýrany ýa-da şu zatlara akyl ýetirýän onun haýran galýan daşyndan seredip dursaň bir bolup bilermi bu adamzadyň şahsiýetine garşy jinayet, ulu bir jinayet, haýsy bir nemelerini alsaňam jinayetde bular bolup dur hakykatdan. Iňwerkijesi nämäni mysal getireýin. Wagtan satan habarlaryny ogry ne şu döwletiň nämelerini ogurladylar diýip görkezýärler. Wagtan satan habarlaryna çykarýar. Onu diňe türkmenler göreni ony. Bütün dünýä görýär. Bütün dünýä görýär. Masalan, maskara da hakykatda olar üçin hiç zat. Olar halka şular ýaly gorky salmak bir metodyny ulanýarlar.
Düşünýän adam üçin bir düşünip gorkdy, men ýa-da ýa ýene bir ýala bolyn. Düşünmeýän halk üçin gork propagandasy şu 100%. Yani asıl owuryň kimdigini görkezden özlerdigini görkezden oklar. Arka tarapda nähili owurly edilýär. 500 kurşul näme owurlany bilen owur bolan o döwlet. Okey owur diýip hasap edersiň ýöne. Hani sen kanunyň bagawasy kanunyň peýdalanyň mümkinçilikleri barmy şolar? Ýok, hamra da. Yani advokatlar vardır, advokat yani aklowjy. Aklowjylar nerden bu ýerde işlemeýän bolsa, kanun işleýän bolsa, öýle Türkmenistan demokratik we hukuk dünýäwi döwlet dik geçýär, ýalňyşmasam halmada. Men bir ýerine okapdym buny. Oha sen dünýäwi demokratik hukuk dünýäwi döwlet bolsa, nerden bu taýda konstitusiýa peýdalanyň mümkinçilikleri halkyň ýa bolmasyn ýurduna alan o güne halkyny, ýurtdaşyna halkyny. Näme üçin alan okulary? Sen kanunyň bar bolsa, eger halk ýurdun hazynasy halk bolsa, döwletiň hazynasy halk, döwlet adam üçindir bolsa, zatlary iş ýüzünde aýdan oklar ýa kagaz ýüzünde bar, gynansak da halmada. Şular ýaly. Yani şu zatlar başka ýere gönüpdirýärler. Şu başka ýere gönüpdirýärler, ýani uly güýç hökmüne görkezýärler. Diňe şo Berdimuhamedowleri başla. Berdimuhamedowleri uly güýç hökmüne görkezýärler-de. Ya halkyň gözünde. Näkile güýçdigine mine şo geçenki sanlaryna halkyň ses kanalyny açyga çykarlyr üç bolup kemine dagy bilen kisan ýaşuwlar. Şu ýerde gully gözleri bilen gören nemelerini çykarýarlar. Birinji nemesinde de ma däl eken o Gurban Guly. Halmara da 100-nji nemesi dur eken kodundan. Kod boýunça. Ondan aşarda ne aşağı ne sana adamlar geli var. Türkmenistan Gurban Gulyň eline de gelmişekden eline. Halkyň emeline de. Eger halkyň eline bolsa halk içeri galardyr häzirki ýerde. Şöyle. Men ştaýdy bir goşaýyn sen dogry aýdýanda, bular ýokdan bary ýasajak bolýarlar da. Gurban Guly ol şahsiýetimde ol bir arkada diýeli ol bir depede däl, ol bir çukur. Hiç adamda halkymyz bilen deňeşdirende. Bular şol ýalan propagandaň üstü bilen ýani peşeden pil ýasajak bolýar diýär-de, medeniýetli sözü aýtsak, emma beýle söze geçsek, bular boktan kemput ýasajak bolýar. Nämesi var şol adamlar öwürýär, bitiren işi var. Indi şol ýankı çykardylar bir topar adamy kelletini ýalaňaçlap. Aýyna ýol hereketini bozupdyr. Bilen bärde oturup hil akylly tranmal teredi boty bütün meclis bilen, hökümetiň agzalary bilen. Aýho bir ýankı ýol gurlugynyň işgäri var, gaýy diýse. Şu bir polisiň bitirmeli ýa etilmeli wezipe işini bular döwlet bolup çözüp oturýar ekranyň öňüne. Bütün dünýäň öňüne maskara bolup. Ine bular özleriniň akyl derejesi. İkinciden şu zatlaryň üstü bilen gorkuzma esbabyny ullanyp halkyň aňyny, ýüregini, kalbyny gorka saljak bolýarlar-da. Endi şapýorum, biraz ýanky gatyrak sürse maşyny. Görýänmi bir gaýyn, ýanky gaýy diýse ýol gurlugynyň polisiýa işgäriniň amal etmeli wezipe borjuny bular meclisiň asly agzasyny ýygnap, hökümet agzalaryny ýygnap, ine şol özüni prezident adlandyrýan adam bilen bütün ine döwletiň ýa milletiň bütün dünýäň öňüne çykyp ine şolary jeza şäresini kesgitläp oturýarlar-da, ýa şolara günä bildirýärler. Ine şu akıllı bar adamların ya döwletiň ya hökümetiň etjek işimi şu. Bütün dünýä masara bolup oturýar. Ine şu zatlaryň üstü bilen halkyň aňyny, düşünjesini, kalbyny gorka salmak üçin oýnalýan oýun. Indi köçeden istenip köçeden maşyn sürüp barýan şoför diýjek, men şunu bir ýani ýol hereketini biraz maşyn tiýdirip sürüp ýol hereketini düzgünni bozsap, ene meni şol ýokarda oturan Serdar Berdimuhammedow cezalandyrjak ýa maňa ceza çäresini görjek. Soň men ene owada nepa gitmegim gaty ähtimal şol kelletini ýalaňaçlap duran onun mesleğini adam ýalyp. Ene şeýdip bular öz-özüne gorky salýarlar.
Ne bular şu elementarınca şu çağa sadıktaki çağalar gorkuzmak üçün ullanylýan oýny ya öýde ejesi çağasyny gorkuzak bolsa ya polis gelýär ya näme garagulak gelýär ya näme gelýär diýip gorkuzýar. Bular bolsa indi halky ene şular ýaja oňjak jenaýat düşünem ene ullukan jogapkärçiligiňiz bardyr diýip ene şu taýda halkyň kalbyny gorkyny giydirecek bolýar. Ýöne indi halk gorkup indi gorkmazy çykdy. Gorkup kowalasan batyr bolar diýen halkymyz batyrlanıp başlady. Onu aýtmak gerek. Indi ýerli ýerden adamlar ýoş-ýoşdan ayağa kalkıp başlady. Näme üçin? Täwäp bilýärler. Gelejegi ýok özleriniň çağalarynyň. Ya ýurdy el almaly, ya millet hökmüne biz ýitip gitmeli. İçindäkine gul edip gyrnak edip saklap otylar, daşyndakyny gul edip gyrnak edip işledip, şu içindäki gul gyrnagy ölmez ödüp pul uğratmak üçin saklap otylar. Bollugy tordy. Ýurdun baýlygyny bular lükkeligini hana ýurdun daşyna çykaryp otylar. İçine de barýan zat ýok, ýygyna satylan baýlyklardan, ya ýerüstü baýlyklardan. Ine başga zat ýok berdaýdyr. Awa halmada. Eger biz halk bolup buňa näme etmesek, ýitip ýok bolup gitmegi bosagasynda durşuwat gynansak. Halk bilýär, halk indi samsyk ýerine goýsalar, näçe halk näme goýsalar, jahil hasaplasalar, halk türkmen halky bar, bu zatlara düşünýän halk. Ýitip ýok bolup gidesi gelen ok hiç kimin. Bizim watanymyz bar, topragymyz bar, döwletimiz bar. Şu döwletiň eýesi halk bar. Käbir näme düşünmese bunu düşünýänler bar. Näçe samsyk ýerine goýsalar. Ýöne bular halmra da bular näme etjeklerini bilenmän näme diýerler. Elewreýärler şu wagtky ýagdaýda. Ýurtdaşyndaky halky içeri almajak bolup herdade diýerler. Çözüm gözleýärler, ýöne her hili ýollar bilen çözüm gözleseler bu sagatdan soň bu günden soň aýdylywam gelýär, olar üçin işlemejekdir görnüp durýar da. Her hili ýollar alanyp gelýän halk da türkmen halky da her zat edip alýarlar. Her hili ýollar bilen maşmaş ýaýradýarlar ýa ýene bir zat ýaýradýarlar. Aýny şu 2017-nji ýyllaky nemede aýdýarlar da 2017-nji ýylda şu Aziýa nemesi geçirilimi ýalňyşmasam ýa 2016 ýa 2017 mi? Toşun bilemem. Olimpiýada geçirdiler. Olimpiýada geçirildi. Şondan soň düzejekmiş diýilen maşmaşlar ýaýratdylar. Ondan soň beter boldy Türkmenistan. Hemme kişem görüp gelýär bu zady. Yani bu döwlet demesine döwlet guruluşynyň baý ýerine bu zatlar bolmasy mümkin näl kalmady da diýmek döwlet guruluşy ýok eken o ýerde mafiýa bir topar döwleti dolandyryp otýar. Şoňa gelýärdi. Ol mafiýada käskä türkmen mafiýaň bolsaň, ýok daşary ýurtly türkmenler hakyny tutup işledýär, şostýorkaýaly. Bollugy tordy. Ýoksam haýsy minister taýaklanýar, haýsy döwletde daşary ýurtlylar tarapyndan. Akıdılıp ýenjilip dura bir döwürden märaýdyk gelýär bu zatlar. O şuň çykan azy hakykatda ýöne şonu ene şuň kun iksany esker tasyr etdi şol goro emesinde bolanlar. Bir döwür gelip bu habary. Niýe bu döwürden märi bar bu zatlar? Gurup ýenjilmek ýa 6 aýdan postundan ministrler aýyp odan nepeden çykarmak. O taýdan ýa maslagy çykýar ýa-da şu taýda maslagy goýýarlar adam. Hosarlarını da veren abi. Müngler çağırdı. Müngler yol başı gitti. Onun için bir sisteme daşarı yurtlan oynayan terör toparının sistemidir. Yönü bular Türkmenimizin içinden satlık adamlar tapdı. Yine satlıklar şular. Yine vatan dönü, Türkmenin dönü. Yine diýilýän bolsa yine şular. Şuň kun şu sistema hyzmat edip oturan şu egni pagorly polisiýanyň başlapda ýokarda oturan çüýrük tohuma çeldi. Ine şular hemmesi satlyk. Ol 81-nji ýylda 81-nji ýylda Göktepeň basyp alandan soň ine ak padşah diýdi bir türkmen olar şu Nikolaýyň goşunyna. Ine şolary polkovnik dywany berip, mayor dywany berip, bular başatar berip özüne gullugy çekdi türkmen satlyklary. Ine şondan soň ine biz Orsiýadan koloniýasy alyp türkmen şäherlerinden şu taýda ors kesip eýrany berdi, bäzi maňa bolýardy. Kim türkmenden soratdy. Şoňla urdan märi türkmeniň hemme baýlygy, emlägi o gadanany gidip otyrdy Orsiýada.
Ene şoň üçin şu zatlardan netije çykaryp bilmeýän adamlar onu diýmek hiç açanam täze döwletini gurup biljekler barzady gorap biljekler şuň kun uruşturmadan eger torta Türkmenistan gorajak eskerem ýok şoň üçin. O katman ýara gollanmany öwrenmedik adamlar bu jagadan paratda görkezýän alyjy muğluja goşuny bilen Türkmenistan saklatmaýar kardeşim. Absolut ýok. Bizde harbi doktrina yok. Şan Awa. yok. Doktrina yok. Awa. Olar doğru. Olacak adamları Türkmenin koşunu terden kuracaklarım yok ettiler şu devir. Yok ettiler. Yoksam uruş tecrübesi olan afiserlerim vardı. Yankı Türkmenistan'ın SSR'ın baş yankı afiserler ştabını bu toran adamlarım vardı. General ştab. Yine şu adamlar hem mezuniyatı yok etti, ayırdı, açırsa bile. Şunun için indi bizde o bıçağı da Kurban Kullu'nun yemesine görkezyen o motosikletlice bıçağı yigitler ya da onun ödünün eren bayağı bıçağı oklamadı. Kim olur yani urşet ya şuun kun. Rembo diýen sizin güldür ya. Yoksa da korktursuna derede oynak. Kızlar baklar nazar oynak derdiler den şular ýaly adama. Aynek geynen bolup o eline yankı 50 jek takınan bolup bıçak oklan bolup yankı tigir sürüp. Hey kime gerek sen oynak? Ine bolu bilse sor. Ya aydymaydan bolup bir rotaydı. Ya sağ çalan bolup bir aktyg bilen keypinin kök wagty. O triyekten doyup ya yemeden narkotikadan doyup o bu dünýäň adamdy der. Ol gaýyp uçup ýerde gezip görünüm öz bilen. O şeymez. Şu köşke çıkan köçede öğreni seyredin aşavatda bir jaly janlar var hiç bir kuş vuruşýan şu köçelerde yok hiç de bir ölülüň şäherine vurdular Türkmenistanyň paýtagtyny yok watan Kalmra da bular bu Gurban Guly öz akyl bilen oynamaýanlygy bildirip dur. Özüniň bu hereketlerini ýetse samsyk ýerine özüni görkezýänligi bildirip dur. Türkmenistanyň bolýar Gurban Guly eger döwlet hakyny eýe bolan adam bolsa olar ýaly goral bilinler. Döwlet hakyny bar bolsa döwleti dolanlar bilýär bolsa öz elinde neme saklap o diktator nemesini wezipesini eýelär. Diktatoram däl ol şahsiýetem däl bir sanlygam görnüp dur. Bu oglam şolar ýaly. Ýöne şu sany goraýarlar, güýç hökmünde özüni görkezýärler da halka. Men şeýle näme aýdaýyn Putin nişulaň arkasynda duran Putin kakalar wara armada. Şular Ukraina çalış etmedik bolsa da bitýärdi şu Putin. Çalış etden de çalış edenden soňra wapşy bitýärdi. Ol näme? Rus imperiýasy bitjek bundan soň. Rus döwleti galjak. Görnüp dur 100%. Şurtnamalary bilen aýdyp oturýarlar Russiýanyň Rus döwletiniň nemesine akylly adamlar aýdyp oturup berdi. Indi Gurban Guly kim edil häzir şola bilalak da Gurban Guly da şu Türkmenistanyň terrorist hökümeti diýse kas bolar bu. Yani ähli tarapdan iş alyp barsa, yani şu öz hökümetini aýakda saklamak üçin haýsy bir tarapdan iş alyp barsa da bary ol gutorýar bundan soň. Ýaşama mümkinçiligi ýok. Adamlar düşünüp başlady. Diňe Türkmenistan näşe post-sowet döwletlerine eýe bolan döwletler ählijesi. Mena şunu görýän halmra da sebäbi aýakda galyp bilme mümkinçilikleri ýok da bular. Häzirki ýagdaýda. Bolundy bu oýnajak oýunlarynyň soňu geldi. Bundan soň nähil taktika tapsalaram ýa-ki ýer suw reformasyny geçirän ýagdaýynda da özleri bitdi. Geçirmedik ýagdaýlaryny da özleri gutorýar şular. Halmra da. Atı doğru pikir şu aýdýan zatdan söhbet sebäp inni olur eger Putin uzagyndan wezipesinden çetleşdirilmeli bolsa ýa-da uzagyndan Russiýa Federasiýasy güýjüni gaçyrmaly ýa ýitirmeli bolsa inni şonu Ukraina eden çalışyndan soň ýa alyp barýan uruşundan soň ol has çatlaşdyrdy. Russiýa imperiýasyny durmaz gelecekde o bolmaz. Ýöne näçe wagt dowam eder. Onu biz şuň kun aýdyp biljekler. Ýöne son o SSR döwletler, SSR düzen respublikalar var. Son on mäslerin üçüsi bir duran wagtda 90-njy ýyl aýryldy da Russiýadan ýemesinden çykdylar, ýani Pribaltika döwletler. Son
Dördüncü bol Orsiýadan täsirinden çykan Gruziýa. Soň 5-nji bol Orsiýadan emmesinden indi anyk men çykýan diýen Ukraina. Olam döwletler goňşusy şunu beresi gelenek. Ukraina'nın potansiyeli SSR döwründe de iň uly potansiyeli dänesi var, beýlekisi var. O toprağı, ne kara toprak dünyada iň bir ýani gymmat toprak şu Ukrainalarda var. Ukrainalarda ilim potansiyeli yeterlik adamlaryň bilimi. O bir yüzlerçe, miňlerçe karhana bardy, SSR döwleti gurulan. O Ukraina halky ondan gaty işeňir, zähmet söýür halk. Orslan kıyat peçin üstüne yatıp nagarlanacak bolup duran aktar. Ola şu magallan şol Ýewropada işläp, maşalaryny ekläp bölürde Türkmen ýaly bolar, bir şular ýaly namusyň millet Ukrainalar öz maşalary üçin gatykän azap çekýär. Men görüp otyryn, men tanap otyryn, işleşip ýöneler bilen. Diýjek bolýan lazım häzir şu mal inni Kazakstanyň gördüm men. Karaçykly Orsiýa bilen bir näçe baglan öňkü şertnamalaryndan ýüzlenler boldy. Tokayev gördü. Eger şol ýanwardaky eden mesela iki halka eden ikiliginden şol häzir Orsiýadyň tarapyna dursa Kazaklar meni naýra mendirjek ýalyjyň üstüne. Indi özüne ikiden gereginin birini saýlandyr. Görse ýa körsüden diýilmeli, Orsiýa bilen bile gömülmeli ýa-da halkyň arkasyna çykmaly bolup durda borjyny ýerine ýetirmek üçin. O edep öne sonra ne de batıyor. Yani Tokayev'in geleceği yok. Şol devletin başına prezident bol, 2 möhlet, 3 möhlet oturur diyen fikirden men gatylykda ol bolmaz. Ve Mirziýoýew mallyda bir ýanky Özbegistanyny olum taşlaşyp başlady. Biraz sebäp Mirziýoýew saklayan zat o Alişer Osmanow milliarder Orsiýetde. O Mirziýoýew bilen olur ikisi arasyndan suw geçen ara. Şol saklap otyrdy Özbegistany Orsiýetden alan milliardlaryny gaçarmaya kimin garşy Sesin yapıl halmada. Şol şular ýaly ýaldy. Inni olam şol Garagalpagystanyň şol ýani awtonom statusy barda. Konstitusiýany üýtgüp bahanasy bilen ona aýryp Özbegistanyň bir welaýet etjek bolup Garagalpaga maýagysyna galdy. Olaryň biz ýol berjek geldik. Regionna başly sesim bölýärmi? Yok arasında mikrofonum yapılıyor. Ya şol zaň edip durlarda iýdiňe men şonu şurýan mawzugy bolmasa da ara girýärler de. Ene şol regionna inni biraz başlaşma agdyp kepersiň dilim aýlanmany. Ütgeçliklerin boljagy 200. Olam Türkmenistany da ýelgini gelip ýetdi. Daş töwereg bolardy Türkmenistan aly. Ene sebäp şol Putin kakalar giden günden soň bir aý ýetmän Türkmenistana mütkä. Gitjek ýeri ýok. Ol inni sırtyny kime diýränne de Gurban Gulyň aljak galasy ýok. Ol özüni görkezdi. Özü gap bardy Putiniň ýanyna. Oglu gap bardy Putiniň ýanyna. On boýnuny zynjyr edip ordan datdyr sen men güjügüm. Bollugy tordy. Onu bütün dünýä görüp otyr. Näme üçin şuna çeli Türkmenistany üns bermedi dünýä jemgyýeti. Sebäp Türkmenistan diýilen döwlet dünýä jemgyýetiniň hiç bir kanunyna sygýan döwlet däl. Bular döwletden daşyny duran zat näme owaratdygyny onu daşar döwletlerin bilenek bizim halkymyz düşünmänden soň. O taýda döwletim ýok, hökümetim ýok, ýolbaşçym ýok, konstitusiýa diýişlerine hiç tak bir Somaliýa döwlet. Somalida da ene piratlar var da ýanky deňize çykyp öňünden çykan gämeler awlap sondan gün görýärler. Bizinkine halkyny awlap gün görýänne oturtma ýanky piratlar. Garakçylar. Akıl bolmasa birini diýrenmeli. Ora halmara da özüniň akyly bolmasa. Özüniň şahsiýetdiginem suwd eden o. Bizim ýüzümizde şahsiýet diýip hatabam haýdymdyk biz bulary. Yok, absolut yok. Şahsiýet akıl sulan kutan köpe. o. Türkmenistan dört tarapdan gysyljakdyr halmara da. Bu tarapdan Özbegistan, arky tarapda Kazakystan, iler tarapda Eýran, otaýlan bilýän nähilligini Hazarstан arasynda da Azerbaýjan. Ve top komşusy Arky Dagestan, Hazaryň arasyndan nemesinde. Serhetleşen ýeri, Orsiýet bilen bagly.
Dört tarapdan gysyljak çykalýarlar. Ýok näme etjeklerini bilenok. Aýdýana bular ähli tarapdan näme etselerim kapana düşýärler özleri. Şo bolupdyr häzirki ýagdaýda halmazda. Bizim görüşimiz. Yok yok. O bolca görünüp dursa. Hesap biz näme üçin biz ynamly garaýas, gelejegimizde ya täze Türkmenistanyň guruljagyna. Ol diňe bizim güýjümiziň ösmegine ýa-da bizim akylmyzyň ýetmegi bilen baglanyşyk kylýar. Dünýäde bolup geçýän wakalar şoňa getirip barýar. İstedek, istemesek, hukmani ýagdaýda şo regiony ütköşüklik bolmaly. Şol ütköşüklige bizim jemgyýetimiz, bizim halkymyz, bizim adamlarymyz taýýarmy ýa ýokmy diýen soraly biz ene ýetişbildigimizden adamlara düşünür şeýşini geçirip otyrýar. Onun üçin munyň ideýaly bizim etjek hemme işlerimiz ýa öňde goýan ýanky wezipelemiz ýa borçlarymyz açyk aýan halka aýdyp otyrdy. Maksatnamalymyzy, programmalarymyzy näme etjegimiz, näme goýjak. Şoňa razy bolan adam geler goşulşar, watany, döwleti, ýurdu düzelder. Ýok, biz garada ýatjak, seretjek, gorsaňyz da barys bolmasa da teneçir ýaly ýaşar ýöres diýse, olum adamlaryň öz işi. Ýöne size garşy durjak, şu etjek bolýan zatlaryňy da diýse. Kanun boýunça garşy durjak bolsa, hana ýurda gelsin, aýtsyn, o näme bar tutar. Ýok, siziň aýdýanyňyz men siziň özüňizi diýip çeýtar, garşy durjak diýse, onu olunam özüne yeterlik cezası var kanun ýöňünde. Ýöne haos bolmaz Türkmenistan. O zatlary biz ýol berdirjekkä. Ýok, Şonuň üçin adatdan daşary ýagdaýa girdiler. Şoňa öz normalary bardyr. Şu mahal şol käkelýärler bar. Ýanky o bize illüstrasiýa gerek gel, o bize ýanky parlament respublikasy gerek gel, bize diňe prezidentlik bolýar, näme diýerler. Ine ahirki netijede şonuň adamlar topar edip ya yerlikleri ya tire taypa berip o taýda hawas turdaýjakdyr. Ýok, atar kayın bolun o zatlary biz ýol berdirjekkä. Ýöňünden işlerini düzülip goýuly her ýerde işlejek adamlar taýýardyr. Bu mesele boýunça. Ya şu zatlaryň üstünde. Biz Milli İstihbarat Institutuny ýöredem-de. Olaram her biri öz işini, öz ýerini amal edip otyr. Onun için vatandaşlar katı arkayın bolun şu meselede ay ine kurban olup gitse ya oğlu gitse uruş turur näme turur ýok. Siz öz döwletinize, öz ýurduňyza, watanyňyza, gelecegiňize eýelik edenizden soň kim gelip şu taýda uruş dawat eder? Aýdyp otyrsa, Türkmenistan gelecekde yerli dolanışdan ibaret bolmaly. Aşgabatdan görkezmeye adam gelip sizi dolandırmalar, Şarjawy ýa-da Balkan ýa-da Aşgaby ýa Marini ýok. Şol yerli halkyň özünden, öz içinden saýlanyp çykan adamlar yerli dolanmışy üçün etmeli. Ine biz şoň tarapdar. Şona ne dersokman? Şoň üstüne iş alyp baryp otyrýar şu atalma da. Şoňa da ne sarpýar şu var. Berekella. Şona aýdýan, ýene bir gele halkyň ony şonu tasdikleýän. Biz başga zat bilen işimiz ýok. Biz bilip otyr, döwleti nädip galyrsak amatly boljak, halk üçin bähbitli boljak döwlet üçin. Ine şol oğurluklar yerli dolanış, oğurluklar üstü bilen özler saýlýar özüne gerek ýol başyna yerli parlamentam ýokarky parlamentde wekil özler urady. Arasalyş işlerinin içinde illüstrasiýanyň yerli adamlar geçdi. Ine ikimiz otursa, sen bir ýurtda men beýleki ýurtda. Men näme bilen şu mahal maryň içinde näme bolup geçýänini. Meselem, men nädip şu gowşy erbet diýeýin. Ýok, şu taýda ýaşap oturan adamny bilýär. Kimden ejir çekdiler? Kim cinayet etdi? Kim bu halkyň halal hakyny agdyndan gaňrybardy? Ya bular ine urdu söýükdi ya türmädikdi ýok etdi. Şäme? Şol yerli halk bilýär. Ne solarım erter son işini beren adyl suwdyň alnyna goý jogap bersinler. Ne illüstrasiýa şon. Onyň halmara söýňä saparykly oturup ortaýda illüstrasiýa etmez, ol spisa ýok. Halmara da bular näme hem düşündirip geçindi bolardy gara. Wezipesini işleýänsiňiz diýip pikir edýänler käbirleri. Wezipe näme diýip orta atlyny okda wezipe näme diýene bilen hakykatinde. Türkmenistandaky bu wagtky wezipe ol boşadyrnyň içinde bilýän näme ýelikdigini bilen. Bize ýurt gyzykly, watan gyzykly. Halmara da halk gyzykly bize. Hiç edýän işimiz gyzykly.
Ähli güýjümiz, Tasavvur. energiýamiz şoňa sarpýar şu wagt ýagdaýda. İş nähile edilmeli? Nähile etseň nähile peýda görüp bolar? Ýagny halk üçin, döwlet üçin, watan üçin. Şu ýagdaýda şu nemeleň üstünde iş alyp bolýar. Yine şu yerde yine yaşların hıcıvı, yaşların gayratı, yaşların istlegi, arzuvu yine kenaydı otin son. Şu sözle bilen yine hareket ediyor yaşlar. Her zamanladı. Men döwrümde de şeyle bolupdy, kızlar baktı. Yaşlar gece günü 17-18 saatlar işlerdiler yine şehir hakimligi. Men bakam şu taýda men yol başykan. Diňe abra üçin, diňe şu sag bolsun üçin, adamla öňünden çykyp elbert salam başlayan üçin, güler yüz berýän üçin, toyuna sadakasyna çagyrýanlar üçin. Şaňmy? O taýda para bilen, peşkeş bilen men elimde işler ýeke döwlet ýa hökümet edary işgäri ýok diýär kantorda akyra. Ýok. Diňe abra edip. Ine sedem şoňa ymtylýan, şoňa halkyň düşünmegi gerek. Halk düşünýär. Ýöne se bada gatjak bolýarlar bardy. Yo, Sizin- başarmaýarlar almada. Sizin emäňiz kalbyňyz arasy goýan maksatlaryňyz aýdyn bolandan soň kimse ýoluňyza böwet boljak. O böwet boljaklaryň üstüne katokýalyk bolup geçer. Halkym biz olara garanjaklap işlejekkel. Näme biz işlemeli? Biz indi halkymyza, döwletimize, gelejegimize hyzmat etmeli. Siz hem şonu şu baýdagy, şu ideýany, ine şu iş alyp götürdiňiz, özüňiz goşandyňyz, goşup otyrdyňyz, özüňiz gerek taslamalary ýazyp otyrdyňyz, özüňiz belli edip otyrdyňyz, hökümetiň strukturasy nähil bolmaly, döwlet guruluşy nähil bolmaly, ýer suw nädip paýlap bermeli. Saparagan öz tejribesi bar, parlament işinde men tejribem bar. Sizin ýygyny ilmleriňiz bilen, okan bilimleriňiz bilen alyp gidip otyrsaňyz bolar, bolmajak da. O bilen şoňa barýar ýöne biz çaltlaşdyrmaly watandaşlar sebäp dünýäde bolup geçip duran siýasy ýagdaýlar ýa wakalar ol bize bir 5 ýyl öňümizde garaşmaly zat ýok. Ertiren bolup biler, ol 1 ýylda ýetmän bolup biler. Şoň üçin bizim taýýarlygymyz nä derejede? Halk bolup biz şu zatlar kabul etme taýýarmy ýa ýokmy? Şu soraga jogap berme. Şonu aýdaýyn. Sowur halmada bärde halkyň ýakly tarapyn halky bir aýakdan taýýarlap bolma mümkinçiligi bolmaýar. Kim bolam ýurdun daşynda, ýurdun içinde de taýýarlajak bolsam bu zähmet sarf edýär. Şoň üçin hemmesi taýýarlanmagy bize gerekli-de. Bize şol sistemany oturdymyzdan soň şu sisteme dogry düzgün işläp bilse halkyň özü ýüzüniň uğruna taýýarlanyp gitjek o ýerde. Men şonu koşaýyn edin sizine. Halmada bu jik düşünürdiň düýpleýin. Şu ýerde jennetege molýar gaty uzaltman sebäbi gözjüler üçin. Gaty da kendimden okul. Bolar, sağ ol, söhbet kardeşim, ne şular ýaly söhbetdeşlige çağıran üçin ene kimiz ilkinji gezek iki bolup iki çak ene söhbetdeşlige çykdyk. Diýmek beýleki ýigitlerim kardeşlerimizem geler, ýuwaş-ýuwaşdan alyp barýan işiňizde üstünlük görüp otyn ýaşlar bilen nähil alyp ýigitler bilen, denanlar bilen, agdy bir işläp, agdy bir diýenim, şol kanunlary çekeleşip işläp düzýäňizde proýektler daşyndan begenýär. Ene parlament şeýdi işlemeli. O diňe bir adam agdyna çykan kanun edip kabul etmeliler. Onu her bir adam öz pikirini aýdýar, ýa öz ýerligine göre aýdýar. Meselem, Balkanda bolýan kanun ol lewaba yaranakdyr. Şoňmy? Täp o taýsy çöllük, mallarçylyk lewap bolsa ene ekrançylyk ýa-da ene göwönüm ýa bakçylar ýaly. Onun üçin ýerligine göre, mümkinçiligine göre yerli kanunlar işlendirilmeliler. Şonu necek bolýan şu kanunlar işlese düzelmejek zat ýok. Esasy zat hemmämiz şol kabul eden kanunlarymyza biz tabin bolmaly, boyun bolmaly. Hemmämiz ýokardan aşakdan ýokarlygyna der. Ýokardan aşaklygyna bolsa aşakdaky halk şoňsuz hem tabin. Halkymyň konstitusiýany ýetgitip ýerde oturan türkmeni gördüňiz mi? Hokuk diýildi. Ýok. Ýene näme hokka çykdy? Şol haramzadalardan çykýar, özüm hökümet diýip atlandyr. Bolly. Boranla wagtyny kana. Ada köp sawar. Gelelim için sawar. Sizin sağ olun, işiniz üstünlük. Sawar.